Salam aleykum, dastoyny mujiklara. Bu ne orada yetenleri, qaradamakda otuyor. Ağzı bekpecek bolýar. Nahar özümüz bekli. Nahar özümüz bişirýär görnäýär. O maşallah, tuzdur bilen de. Tuzursa men kızalıyordum ma. Kim öldürecek bolýan diýip, öňüm öýe salmadylar. Şondan bäri diňe başla diýip köçede bekleýär şu an. Qaradamakda otuyor. Yegenlere haýyş etdik. Ana iksan börew häzir nisip edende jaýrar. Sonluk bilen magzy etdiler. Saat 9-da çenli. Jaýyrsagymyz jaýyryp 9-da çenli hiç da jaýyrmalar. Aşgadan seni jaýyrsa da onu sadajak bolmaly. O agyr bekleýän soň hiç da nemetmeler. Şu zatlar nisip bolsa häzir beklemäkä jaýyrýar häzir. Konkret